Sen ektin, şonu orarsun. Şunu yattan çıkarma. Yöne bir daha da etcek. Gıydımız bolu, oğlumuz bolmadı deyip gıynanma. Hayır, gıydan mı var, oğuldan mı var, onu bir tek Allah bilendir. Şoň üçinem gıydı, eci deyip, hiç wagt eci edecek olma. Hayır, kimden boljagyny bir Allah bilendir. Şeýle bir gıydylar, şeýle bir gelinler vardır. Erkekden müňes erkek mertdirler. Erkek, erkeğim, keşke bir oğlum olsa da, oğlum beni ekler, saklar, siksaklar. Yanına bir amalandan sonra oğluma biz dönür yanarken, yanına bir am gelenden sonra, sana siktir diyen oğullarım ken. Düştüňiz mi? Şoň üçinem hiç wagt gynanmaň. Gıydymyz bolup oğlumyz bolmady dime. Diýmengdenim. Oğullan mı geljek, hayır gıydan mı geljek onu bilmersin. Onu bir tek Allah biler. Dilek edin, çağan bolsun, oğlum bolsun, gıydan bolsun, Allah'dan hayırlısı bolsun. Diňe hayırlysyn dileň. Gıydan bol. Heli başıma 3 çağan össürdüm, yetiştirdim. Adam ettim. Allah dönün. Bir gıydımı öýli işiklettim. Oğlum gullukda. Kiçimem hedimen yeni kilini kunutorya. Bir ene bolup çağacıklama iye çıkıp çağacıklama şey dip oturmay. Ejen canım sağka häzirem işleýärmen. Ýöne häzir prosta gidýän yerimi men başlygym ruhsatlaryny nokta video çekmäme. Häzirem gidip 2 ýerde ofis tämirleýärmen. Bir sagatda tämirleýän ol men öz çaltyma bagly. 2 sagat tämirleýän 2 tane ofisim bar men tämirleýän gidýän. Yatýan turýan isläp wagtym. Maňa sagat kesene bolar. Gel tämirle git diýe. Hudaýa şükür, aýlam alyp oturun. İşim güýjüm ba Allah dönün. Ýöne şeýle bir daha etjekler, şöyle gelip ýazýan, jelep gün teden gandonlar. Herine iýe çykmaýanlar, çağararyna iýe çykmaýan. Sukalar. Ejeňe de iýe çykmaýan. Ejeňe de kakaňa da bir hetde bir gedek. Jaň edip, gerek zadyň barmy diýmeýän gandonlar gelip maňa ýazýaňa da, "Keşke dedim, men ejem kakamy saklaýşym ýaly. Men çağalamy saklaýşym ýaly, iýe çykşym ýaly. Keşke bir erkek bolup iýe çykabilseňiz." Onu diýerdim he. Tağam mara normal hojaluk hili awraýly, ejeti bajyty awraýly hojaluk yer we yer dört adamlar erwet kommentary ýazmaýa. Kimler ýazýa? Hili ejeti bajyty jelepler ýazýa. Düşdüňizmi? Gıydy jelepler ýazýa. Erwet kommentary ýany. Gowzady, gow adamlar ýazar. Tebäp näme durmuşlary gowy. Aýallar, gıydylar, ejeler gowy. Gowu terbiye alan, gowu maskladan çıkan adamlar gowu komentar yazarlar. Erwet komentar yani. Heleyi ejeti bajysı jelepler, gıydy küntüler, heleyine iýe çykman, dostuna heleyi siktirip berenler, gelip jelep küntü yazarlar. Sebäbi olaryň beýnisine siňen näme? Ejeler küntü boladan hemme kişi küntü, heleyi küntü bolansaň hemme kişi küntü diýilen pikir wakiletine. Ýöne pikir etmeň, hemme kişiň ejeti bajysy heleyi sizinki ýar küntü däl düşdüňmi? Daşaýurda çykyp küntüçilik etmäň gerek ýok. Nirde işleden pul bar? Bir ýere bar, bir sagat işläp gaýt, işiň mörköz. Çalk bol, iliň hızly bolsun, temiz bol. Git bir sagat işle, taňa pul berýärler. Düşdüňmi? Sen küntü, gadam sen ejen küntü. Gadam seni dogran küntü. Düşdüň menen takip edipdiň. Men küntü bolsa meni blog eder. Näçe men takip edýän gadam? Ha? Näçe men takip edýän? Sen ejen küntü. Sen bir çöttü bir adam. Sen kakaň näwelli. Sen ejeňi alkaşlar sikip bogad etdi. Soňam aýyrtjak bolar adam seni. Prosen aýyrdy bilmedi. Taňa jan ýerim soň bildi. Düşdüňmi? Paso beýaşy etýän çaňa ejeňden dogrup saklady. Paso beýaşyň dolanan soň sen ejeň köçäňdi. Öňünden çykana kaka diýdiň. Öňünden çykana kaka diýdiň. Sebäbi sen kakaň bolmady. Gadam, şoň üçin hem küntü ýazýan sen. Düşdüňmi? Men maska edip bilmersiň. Men ejem kakam ýerine herem durmuşda ýaşap berler. Ýöne sen eje kaka ýokdur gadam. Sen normal erkek bolsaň da, normal erkek bolsaň muny ýazmarsyň. Sen dastoň erkek bolsaň, erkek gibi erkek menliýsen, sen bir oturan aýala gelip küntü ýazmarsyň. Sakalym östüripsiň am sakalyňa. Am ýalap beren. Sakalmy amyna sükäýnip, sakalym östüripsiň. Düşdüňmi? Kakam belli, kakaň belli. Sen öňden çykan kaka diýdiň. Taňa kim ýüz berse şoňa kaka diýdiň gadam sen. Kim ýüz berse, he oğlum diýene kaka diýdiň sen. Kakaň näwelli sen, teberdiň ejen küntü. Ejen küntü ona maňel küntü ýazdyň. Düşdüňmi gadam? Düşünür bilinmi? Sen ejen sivitoýuň agzyna sikeýin, düşdüňmi gadam? Inni gel erkek bolan men tap, men agzyma ber.
Men erkek bolsam men ejem sirtometenin agdyna bererdim. Ýönesen erkekdäk adam. Men Türk'de Yeni Kapıda Marmaran kaptanına fitçik ağzın kaptaçın oturyan. Gelmen ağzıma ver erkek bolsaň. Sen sibitoyuň iskeýin adam. Sen ejen ağzına sikeýin. Sen dogrony sikeýin men, şuňmy? Ejesi gün tejeň sikeýin. Innem gel. Erkek bolsaň meni tap. Tapsana meni. TikTok'da şöyle bir adamlar köpöldi de ejen sikeýin. Akos kaçıp mergeriňle etişime teret. Mergeriňle tapaýyn. Tapsaňyz lan gelin. Gel tapın. Gel tapın men tapılma yeri der. Men hiç çıkağızın kaptanına oturyan. Liboya da men uyum milya. Ejeňiz keyin men kapymyň zilini bir jeýdak basaýyn da. Bir jeýdak kapym kakıp men ragat edin. Kimin götüne sikilýär göreýin. Götüňe siken düşdüňmi? Hedillik ýok berde. Berde taş sıyırmak, üýüňi basmak, götüne sikmek ýok. Kapymy kakanyň götüne sikerin men. Gelip men kapym kak görüňene. Erkek bolsaňyz gelin men kapym kakyn sana. Nomerymy ýaz, gelsin ödere. Men nomerymy berjek. WhatsApp'tan konum atjak. Gelmese ejeňiz kelin soň adamdyr. Gelli ogunyňyz ke näme diýip bilýärken? Näme diýip bilýän görün? Ejeňi sikdim, bajeňi sikdim, näme etdim? Men adama ziýanym ýok. Men adam işim ýok. Şu ýere erwet at ýazsaňyz jogaňyzy berer. Şöyle erwet komentara ýazsaňyz men ejemi wajemy etip ýa maňa kunselip biseňiz men size jogaňyzy berer. Degmedege ok. Gorkuym ýok hiç kimden. Bir Allahdan gorkuýma. Hiç kimden gorkuym ýok. Adam hakyny ýemok. Kimsen onu ýarly? Ejeň ammen ol ýary. Ejeň ammen. Men kimden bilesiň ede kapym kaksana. Kimsen onu ýarly? Ejeňiz ken 18 san takipçigini eşek sikip berin ejeňiz ken. Men ýaýynym senlik derle basykdyr sana şerden. Bu ýaýyn senlik der. 18 san 20 san takipçile gelmeň maňa. Eşek sikip. Iň soňky demiňizde gelmeň maňa. Maňa normalny gelin. Hiç olmana 100 takipçi bile gelin maňa. Ejeňiz ken takipçiňiz ýok TikTok'da. Awraýyňyz ýok, bajeňiz ken gelip maňa ýazjak bolýaň. Ejeň amyna sikeýinler. Kimsiz o? Kimsiz? Sen maňa gelip jelep gün tiga diýen bolsaň, menem aýdýan saňa diýmekseň ejeň ýa bajeň ýa heriň jelepdir. Almadık böyle. Bir yurttaşına çıkıp işi oňman izine gelerdenim. Bir 5 ýyllyk deport diýende 5 ýyl çıkyp bilmän deportda bolup, näle atçagdaýda bolup uğradyp biler. Ba on ýaraklarym. Ýöne aslında bir ilaýa işläp beren bir ejeň ne bileyim ýany. Maňa ara ters gelýär şol. Indi şu atçyla bir zatlar var da paýlaşýarlar da gelinlikler. Ağlat diýen ýar gurrunlar paýlaşýarlar da. Eğer madde diye çağlama tereddüt gaýtýan diye. Aýdyny bir çıkypdyrna men diye bar urdan pulma diye elitkeden nämeden zaý alypdyr diye. Zaý alypdyr da diýýär bir күнтür eýende nikahda türkakda aýrysman kakda ýam ýerme hele ýalypdyr diye. Sen berde ýyllap oňmuň bokun tipir sen berde öý al. Ol öýüň ödem äriň bir күнтüni getirip otursun. Senen berde ikiriň burnuňa sokup gal. Ana iň ýerebedi şol. Soň üçin hem äriňiň ýoklugyna şükür edin köpüňiz. Ana naýyň mene şükür edýän siz bilemok nämeseňiz edýänsiňiz de. Hudaý saklasyn o. Birine ikinci erim diye çağatın yük görüpdür. Şaýdan pul ödüp oturke, şuňa saklap oturke, şo çağan saklaman yük görün erkege näme diýjek. Soňam ikinci durmuş diýýände men size bir zat aýdaýyn, men köp görün, köp zat görün, köp ýaşan. Belki ýüzüm ýaşym belli diýen ýerlerine men ýaşym has gatyly. Diýjek bolýan adam ikinci durmuş diýýände bir gezek durmuşyňyz bulaşdymy çağalaňyz bilen ýanyňyzda çağaňyz bolmasa belki bu gowul gidersiňiz. Gowul gidenler azdır. Ýöne sen o çağaňyzy urşýaş bolýar. Soň üçin hem durmuşyňyz bulaşdymy bir gezek. Ýanyňyzda çağaňyz üçin ýaşaň. Algan çağalaňyz üçin algan. Öýüňiz üçin äre barmaňyza gerek ýok. Sebäbi bir çağa ne bir öwey ene bolup biler, ne de öwey ata bolup biler, öz atasy ýaly. Başarsaňyz aýrylşmaň. Sebäbi näme diýseňiz, sen hem är taparsaň olam hele tapar, ortada kötünen çağa bolýar ekeni. Soň üçin başarsaňyz da hiç aýrylşmaň. Bolsaň heleň erkek bolar.
Ana heleğin erkek olacak vakti. Kahveden heleğine askeriye nersiniz var? Bacınız kayın, eceniz kayın deyip. Birinizde gücünüz var da, elinizde pulunuz var. Siz emmek şey gerek. Birinizin gücü kaçıp elinizde pul kalmasın. Heleğinden aşkı çıkmada gerek gelsin. Oynarsan siktir diye pulun olmasa. Pulun olsa sen oynarsa gereksin. Düşünür mi? Yani ayarlarım. Akça ustayla. Ayarlar. Ayarlayan şeytandır. Ayar bak, ayar şeytan var yandır. Şeytana daş diktiren ayarlar. Düşündünüz mü? Şeytan o var ya ayarla idine düşüyor. Hovana idine düşüyor bilen olsanız. Bana adar ver ya. Do men açık sözlerle men etcek kolyayıcı. Etcek kolya oyunu bulam veren oğa. Yok derim ma diye. Şimdi bunu gününe koyana kolyan kınayam diye. Şeytan bak şeytandan hemen o geçiyor. Daşa köyüne giydir koya. Köyüne onu giydir koya daşa. Bu şöyle dik duran daşa köyüne onu giydir koya. Şeytan arkasından var ya. Ecem hoppa tuttum diye. Drone'ya tutaydın daş dikik kaydı ya şeytan. Şeytan köyüne o kalır ya o daş dura. Görüyor musun? Şeytana daş diktiren niler heleylere. Heleylerden korkmadın armağanı yoktur. Ayarlayıp eciydi görmeyin. Şöyle bir dedim yumuşak yerinizde var ne midir? Durun eciydi yerinizde yakalar ayarlayla. Siz güçlü yarak olup gelip verirsiniz. Tumşunuz yok orada. Ayarlar kovuşak gör. Ayarlar kovuşak görmeyin. Ayarlar mesela kâvar sesini çıkarmaya oturarlar. Ayarlar vardır yuvaşçı. Yuvaş diyen olur yuvaş de. Olur ümsüp sakordurlar. Olur ne ederler açık başınızın eğilerine. Bir yukarak yerinize yukarak eğilmatın kalın matın zat demez. Yukarak vaktinizi kabatlap sizi bir kapcar atağızdan beter kapcar. Ha vala diyenler vardır. Koğuk ulu koğuk bar siktir eğlen beylen va. Ondan size bela gelmez. Ol dikkat bokurduk aradık da. Diğer içim savadır koy içinde rahat yok sebebim. Kâverleriniz yuvaşsın